A biziň etýän işimiz gaty ullakan şu täze ýyl baýramçylygy mynasybetli häzir şol Aş hoja hyzmat täze uly güýç bilen işe girip başlady. Hä ol Aş hoja hyzmatyň esasy maksady iň ýokary derejedäki aýazbabalary, iň owadan gar pamyklary, iň oňat aşpezleri, Hä inim täze ýyly taýynlanyp ýörler. Biz bar-a, biz aşpezler obada toýa gatnap nahar bişirip ýörüs. Men-ä ýokary derejeli aşpez. Tüweleme. Menem şu obada Kän nahar bişirdim. Şu toýlarda dagy nahar bişiremde şu toý eýesiniň şu öz gözüne seredemde nähili nahar buýurjagyny bilýän-dä. Hawa. Onda siz bize gerek adamlar eken. Ýöne biziň bir kärhanamyzyň bir nemejigi bar. Bäsleşik eşya esasynda saýylýar. Eger ýeňiji bolsaňyz, nesibäňiz çekse hökman aş hoja hyzmatyň Hökman siz aşpezler bolarsyňyz inşallah. Ýok, eger şol hojany özüň bilýän bolsaň, tanaýan bolsaň bizem aýt Bizem inim. habardar ede göri. Aýtmanam sizi häzir alyp giden ýaryny hökman siz Gaýrat edin. Nesip bolsa şu bäsleşige ikiňizem gatnaşdyňyz Hawa. arkaýyn tama ediberiň. Men häzir neme hoja aga aýtýan Bolýa. hojany güýçli aşpez-ä Bolýa. tapdym diýip. Eje, şu Aşgabada bardygymyz men o bazardan o bazara gezip ýörjek däldirin. Hä, bu jan oglum, o geldiňe zat almaly, eşik almaly, täze ýylyň başyny biz toý tutmaly-a. Onsoňam garyndaşlara aýtmaly, jan oglum. Aý, garyndaş diýmesene, eje. Hä, oglum? Bu aljak gyzyň ýanyňa alyp o garyndaşa baryp ýörseň Jeren utanar-a. Waý, oglum, azaşarsyň-da, şäher ullakan ýer-ä. Näme bar-aý azaşyp? Men näme, on bäş ýaşly oglanjykmy? Ine, Aýna restoranda bar-a, Aýna restoranda. Şo taýda ýörite Täze ýyl mynasybetli baýramçylyk geçirilýär diýýär. Şo ýerde bar-a, gowy aýdymçylar aýdym aýtjakmyş, oýun oýnajakmyş. Ine, biz Jeren bilen şoňa gitjek, dogry dälmi? Aý, oglum, gowudygyny ine şo taýda bir baryp, toý barada gürleşäýeris bagşylar. Aý, masgara edersiň-ow eje sen-ow. Oglum, birden azaşsaň näme? Azaşyp nä? Aý, masgara edersiň-ow eje gitseň-aý. Borly oglum, bi. Waý, gel, gel, waý, geliň, geliň. Waý, goňşular mümkinmi? Waý, gel goňşy, gel, gel. Menem siziň şu goňşy otagyňyzdan. Waý, gowudygyny. Täze ýyllaňyz gutly bolsun. Sag boluň, sag boluň. Aýal doganym uklap galybam päsgel bermäýin diýip, bärik geçäýdim. Soňam bolsun, öküziň oturyp näme otaýdy? Çaý bereýinmi? Hä, waý, ýok-la, men çaý içemog-a. Waý, azajyk içäý. Waý, taňryýalkasyn içjekkä, ýok, sag boluň. Näme üçin? Waý, berhiz saklaýan. Waý, şeýle bu semretmeýär, al. Waý, bor-da onda. Içemokdym-a, bor, içäýerin-dä. Telewizoryňam sesini ýuwaşja edip gaýtdym şo wagt. Ýassanyp, dynjyny alyp oňarsyň. Täze ýylda täze wagonyň içinde eşret, eşret. Hakyky. Saýlanan aýdymlar. Mähriban ildeşler! Ine-de Owaz radioýaýlymynda saýlanan aýdymlar konsertiniň täze sany siziň bilen. Toý-baýramlara beslenen Diýarymyzda ýene bir uly toý, uly baýram, Täze ýyl baýramy. Biz şu şanly sene bilen hormatly Prezidentimizi, ähli ildeşlerimizi gutlaýas. Täze ýylda asuda Watanymyza diňe bagtly günleň ýar bolmagyny arzuw edýäs. Goý, hormatly Prezidentimiziň saýasynda Galkynyşly zamanada toýlar toýlaşsyn! Hormatly Prezidentimiziň başy dik, jany sag bolsun! Aziz, näl bolsaň, täze ýyl gutly bolsun. Hawa, Taňryýalkasyn, düşümli ýyl bolsun. Aý, şeýle, hemmämize bile bolsun. Beh, saňa duşdum diýýän-aý. Bä, daňdan. Aý, şuny çykaraýyn-la, asyl. Çykaraý, çykaraý. Onuň daň bilen çykýan eken-aý. Hawa-aý, käriň şeýle-dä, işiň şeýle-dä. Aý, bolupdyr-a. Gije-gündiz işlemeli how. Gowy-la, Şu hyzmat etmeli adamlara. Asyl edi. Bu geliş nirden? Aý, men welaýatlara, etraplara geldim asyl. Hä. Aý, welaýatlarda, etraplarda zehinli oglan-gyzlar bolsa işe alýan asyl edi. Men täze kärhana açdym-da. Hususy kärhanamy? Hawa. Be. Onsoň näme onda o kärhana näme bilen meşhur bolýar, näme Aý, edýär? hyzmatda asyl edi. Ine, baýramçylyk näme? Bezeg işleri, naz-nygmatlar, aýaz-babalar ine şu wagt täze ýylda. Hawa, hawa, hawa. Gar pamyklar, häzir bäsleşik geçirýän şu. Şu gün şoň bäsleşik geçirýän, içinden saýlap alýan. Alo, Myrat! Nirde sen? Aý, sen muny düşünip aýtsana inim. Sen Altyn ýyldyzdamy, Parahatdamy, Aýna restoranamy, nirde sen? Näme buýurmasy? Aýt how şoňa, men Aýaz baba näçe diýip tapyp berýän men şoňa. Myrat, Şat Myradam allan, derrew baryň, eşitjäňizmi? Derrew mizana duşýas. Näme işler? Owa dogry daş. Näme hemme zat ýerbe ýermi? Ýerbe ýer, ýerbe. Aýaz baba garpamy Garpam hemme zat ýerine. Näme özi? Gowy gowy. Aşpezlerem ýerinde. Aşpezler ýerinde. Şu bäsleşige ýygnadyňmy adamlary? Hemme Bäsleşik taýýar. adamlary hemmeleri ýygnadyňmy gizlidin? Taýyn doldy. Gatnaşy höwesjeňler gaty köp. Boldy boldy. Bäsleşige gatnaşyklaryň hemmesini ýygnaýaň, ondan bir alyp baryjydan bir ýerbe ýerine goýduňmy? Hemme ähli restoranda ýerbe ýer bolup şu özümizde bir azrak alyp baryjy ýetmändir. Bolanokda şu öz dawalamyzda bir alyp baryjy bolmaly ol Döwlet bilen kim ol Gözel? Gözel owo. Bärde Gözel bile Döwlet bolmaly bolup. Açyk Myrat. Näme aýt taňk oýnap durň näme boldy? Men Aýna restoranyna ugratdym ony bas. Myrat näme adamsyň? Aý siz bilen mana men bir aý. Ýolda ýolda basyp Ajady görýäňä. Sen muňa özüň ýetişmeli. Şu men ýaly dört-bäş sany adam bolsa, bärde işem galmaýar. Wah, näsini aýdýaň hoja, dogry, Aý, dogry. alyp baryjy. Gelip ýetişmeýärler başga. Özüm alyp baryjy bolaýmasam bar, işem bolanok-aý walla. Geliň çaltrak görelim. Uý, ol bäsdeşe gelenler näme? Aý, sahna bardy. Näme diýdi? Haýsy sahna bardy? Sen ýanynda durduň aýal başlygyň, eşitmediňmi näme diýenini? Ýok, şu sahna çykmaly diýen bolaýmasyn? Ýok, sahnadan çyk diýen bolaýmasyn, ol çykar şular diýen bolaýmasyn? Essalawmaleýkim, hormatly adamlar! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Düşümli bolsun! Goý täze ýyly her bir türkmeniň ojagyna yrsgal getirsin, döwlet getirsin, bereket getirsin! Gutly bolsun täze ýylyňyz! Weý, sag boluň! Alyp baryjymyz bar eken-a bärde. Gowumy, geldiňmi? Goý. Çat Myrat, Myrat! Çat Myrat! Myrat, gel ow. Näme işläp ýör bular, how? Men, men kiçi sahna äkitmeliydim bulary. Kiçi sahna. Kiçi sahna äkit diýdim, baryň. Bagyşlaň adamlar. Ýagmyr ýalňyşlyk bolaýdy. Täze ýylyň gutly bolsun. Bolýamy? Sag boluň. Şol nime diýip ýazaýdyň bu? Aşyr hoja hyzmat diýip ýazypdyr, ony iki harpyna galdyrypdyrlar. Y, yram bolmaly o ýerde. Aşyr. Aşyr hoja hyzmat. Aşyr hoja hyzmat däl abi. Hä. Aşgabat hoja hyzmat. Hä. Men Aşyr hoja hyzmatam diýip biljek ýöne mugt işlemeli bolýaňda. Aý bolýa. Öňküsini durşuna durubersin. Aş hoja hyzmat bolaýsyn bolýa. Bolýamy? Bolýa, bolýa. Onda Aşgabat hoja hyzmat. O, hawa Aşgabat hoja hyzmat. Hany Aşyr gideýliňmi? Ogly taýynmy? Boldumy? Gowy. Soň aýrylýar dämi onda Aý muny? boldy aý tüweleme gowja bolupdyr hä Aşyr. Soýsaň aýrylýar dämi muny? Aýrylar how, beýt seni men. Aýrylar jan oň aýrylar. Gitdik onda. Ýöräýeli ýöräýeli. Geçiň, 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 geçiň. Taýynmy hemmesi? Hany ol? Hany kömekçiler? Taýynmy? Derrew, derrew başlalyň. Wagt ýok, wagt ýok. Täze ýyl geldi. Gijä galýaň, geldi täze ýyl. Başlyk, hoja mümkinmi? Kim Sen kim? Nirde işleýäň sen? Aş hoja hyzmat. Aç hoja hyzmat. Aç hoja hyzmat däl, aş hoja hyzmat. Aş hoja Düşündiň de bulara. Aş hoja hyzmat. Düşünäýseň. Näme diýýäň sen? Näme gerek saňa? Eger wagtyň bolsa aşpezler gelipdir boly. Bir şolary görüp beräýseňiz. Wagt ýok. Wagt ýok. Boldy, täze ýyl geldi. Bagyşla. Taýýar, taýýar. Ýöne gymmatly wagtymdan bitejik gädip berýändir, şuny ýatdan çykarma. Wagt ýok, gelsin çaltrak. Derrew çagyr, bolýar, men saňa wagt tapýan, bar, bar. Gel oglum, gel. Haýsy ulan gelýär abi? Oň ýaman ýüzi gyzykly görünýär-laý. Näme diýseniz-ä. Näme dur bolmuşdaýdy galman ho. Gaty bildirmänräk. Mümkinmi? Salowmaleýkim. Salowmaleýkim, waleýkim. Baýram biziň gutly bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Hemmämiz gep bile bol. Öz aýagymyz bilen gelen. Mähirli adamdygyňyz ýüzüňizden görünip dur. Sag bol, sag bol, minnetdar. Işleriňizem şowly bolsun. Sag bol. Näme näme işleýäňiz, nähili nahar bişirýäňiz? Neme, biz süýji tagamly naharlar bişirýäs. Hawa. Hä, biziň ellemmize, biziň ellemmize bal eller diýilýär. Hawa. Aşpez bolýaňyz-da? Hawa, hawa. Tüweleme, tüweleme. Obada, obada dogrusyny aýtsak, bizsiz toý bolmaýar. Hawa. Hä, ine, gulpak toýam, galpak toýam, diş toýam, hawa, ýaş toýam, şu Asyl bizsiz toý geçmeýär. Hä, aýdylan janym bolsa, Hudaýolam bolsa, üýşmelek bolup biz äkidip bire çykýarlar. Sebäbi elimiz süýji. Hawa. Sebäbi nahary bişirmek bolýar. Ýöne el süýjülik gerek. Dogry aýdýaň. Pylanyň eli süýji diýýändirler. Hä. Bal ýaly bir gazan nahar bişirsek naharymyzyň ýartysy galýar belki. Hawa, özümize-de galýar. Hawa. Bagyşlaň, näme? Gazanda galýar? Hawa. Näme iýilmeýärmi ol? Ýok, ýok, köpräk edýär. Aý şol ertesi bir günem iýer ýaly. Ýetmän galandan artyk galan bolsa. Bagyşlaň, bagyşlaň. Siziň näme tejribäňiz näçe ýyl? Tejribäm? Aý meňkä edil 40 ýyl bolaý bar. Aý jan ogul 40 ýyl bäri nahar bişirip gelýän niýe? Seň öz ýaşyň näçesi? Näçe öz ýaşyň? 35. 35, 40 ýyllap nädip aşpezlik edýäň sen? Näme bärde şular şular üçin öýdýäňmi? Kelläm agyrtdy. 35, 35. Aý gurbandyr. 20-30 ýyl bar, bar. 20-30 ýyl halkyň toýunda hyzmat edýär. Hawa. Ha, şeý diýsene. Şeý diýiň-de. Hak heşdegi näçe bolar? Hak heşdek diýsene. Dogrusyny dogry aýtsaň gowy. Hawa. Biziň-ä ýaňky aýdyşymyz ýaly elimiziň hyrydarlary-a kän. Hawa. Hä, aý indi Dogrusyny aýtsak elýeterlä däl biziň baha. Hawa. Ýöne indi sizem täze başlapsyňyz. Ýöne kömek ederis. Hawa. Elýeterli bolar. Elýeterli bolar. Kömek ederis. Biz-ä garaşyň artyk bir maslahatlaşaýly. Bir nemene bolmaýar-a ol. Ol diňe onuň üçin. Oglanlar kömek etmäge razy diýýärler. Şowly bolsun. Hawa, nähili bolsun? Indi Toýa toýa kömek dälmi? Kömek edäýek bolmasa. Ha? Kömek edäýeli. Üçde bir bahamyz bar. Hawa. Ha, şeýdiň-ä oglanlar. Tüweleme, berekella. Täze ýylyň gutly bolsun. Şatmyrat, äkit bulary aşhana, derrew bişirsinler, dadyp göreris. Men-ä bir ýyl ajygam. Boldy, bolýa. Bolýa, sag boluň oglum. Berekella. Şuny görüp Şatmyrat oglum ajyk. Hoja kaka! Hoja kaka! Hoja kaka! Näme? Aýaz babalar geldi. Sen ol nätdi ol ol ehe geldi ehe geldi diýen ýaýtdylar muny. Ha? Näme adam o ýüregiň ýaryp bir zähmem ýardaýdy. Aýaz baba geldi-de. Geldi gelipdir näme Aýaz baba näme iýýämi seni? Ýüregim ýardy. Ýuwaşrak aýdarlar, begenip aýdarlar, Aýaz baba geldi diýip. Başlyk bärde şu wagt aşpezler görüp otyrsyň a bir tertip düzgün ýokmy edarada? Dogry aýdýaň. Sene derrew Aýaz baba bilen bol. Berekella Şatmyrat. Kim aldy şuny? Bä. Aý şuňa düşündirilmän eşitmäýin. Bä, ýüregim ýardy, dährem ýardy. Onda hojaga dowam etdiriberelmi? Hawa. Bir üç-dört sany aşpez gelinler gelipdirler. Eger wagtyň bolsa bir çagyryp bir görüp berseňiz. Aşpez gelinlermi? Hawa, hawa. Gelsinler görer. Bu ne nar öýdýär? Bolýar, bolýar. Wagt ýok, saklasyn, aýababa gelmeli. Bolýar. Gelin, gelin gelinler, gelin. Salam. Salam, salam, salam. Täzelik gutly bolsun. Sag boluň. Tüweleme, tüweleme, tüweleme. Neme, ilki başda adyňyz näme? Alma. Nar. Alma, nar. Ýok, adyňyz? Waý, alma. Nar. Hä, alma, nar. Tüweleme. Näme edip bilýäňiz, näme bişirip bilýäňiz, nähili işdäaçarlar edip bilýäňiz, nähili şerbetler taýynlap bilýäňiz? Işdäaçar taýýarlaýar. Işdäaçar? Hawa. Tüweleme. Gök önümlerden. Etlerden. Otlardan, miwelerden. Almadan, nardan. Dürli-dümen işdäňizi açýan işdäaçarlar taýýarlaýar. Işdäaçar. Her naharyň arasynda işdäaçar goýýar. Diýmek adam täze ýylda on nahar iýibiljek-dä. Arasynda işdäaçar iýse, siziň taýyny işdäaçaryňyz. Bu tejribeler nähilikä bulaň? Näçe ýyllap? Ho, ho, tejribe, tejribe näçe? Üç ýyl. Bäş ýyl. Aý, bolýa, bolýa, bolýa. Biz her hili şerbetlerem taýýarlaýas. Şerbetlerem taýýarlaýas. Şatmyrat, derrew aşhana äkit bulary. Goý bişirsinler, Naharlaryny dadaýly, şerbetlerini dadaýly bir işdäaçarlaryny göreli. Bolýa hojaýyn, onda bular aşhana äkideli, şu Myrat gelmäkä ýene iki sany gyz bar, olaram bir görüp beräýseň. Bolar, bolar, olar. Gelin, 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 ýörüň, Bolar, bolar, bolar. Gelin. Sag boluň, Taňryýalkasyn. Ýörüň, ýörüň. Beýle şeker. Utanmasana gelsene, utanylýan ýer däl, utanma, utanmasana. Çekilip, süýrek getireýin ony. Geliberiň, geliberiň, gel. Tanadylar öýdýän. Tanadylar, seni tanadylar. Gyzlar, adyňyz näme? Şirin bulam şeker. Şeker. Şirin şeker. Şirin şeker. Bulam kiçimiz. Täzeňiz gutly bolsun. Taňryýalkasyn. Hoja, käwagt ejemizem bizi çalyşýar. Ejeňiz sizi çalyşýar. Hawa, bu şirin men şeker. Maňa şirin diýýär, muňa şeker diýýär. Ejemiz. Şu täze ýyl saçagyny Nähili naharlar bilen bezäp bilýäňiz? Üýtgeşik bir nahar bolmaly. Waý, düýn şeýle bir süýji tort bişirdim. Beýle uly däl-ä, şeýleje tort bişirdiň-ä bir gün. Waý, şonam iýip gutarybilmän öýe getirip gitdiler. Süýji bolupdyr diýip. Süýji bolup diýip getirmediler-ä, süýji az diýip getirdiler-ä. Wiý, hawa, neme, bi şirin bar-a, şekere derek duz ataýypdyr. Öz bişirýän zadyňy aýtsana. Aýdaýyn özüm. Özüň näme bişirýäň? Tejribeňiz näçe ýyl? Waý, iş, işimizmi, tejribämiz? Bir. On bir-ä, Guljan. On bir. On bir. Neme bişirip bilýän-dä men? Şu eti alýan, şu gyýýan, owunujyk edip gyýýan, içine hökman guýruk ýagam bolmaly. Iriň guýruk ýagy bolmaly ýöne. Şu iriň guýruk ýagy uşajykdan dograp, ýanyna-da soganlyja edip gara, ilk-ä oň Etini guýruk ýagyny taýynlaýan. Soňam mele-myssyk hamyr etýän. Özüm ýaljak malçyk owadan edip hamyr etýän. Şu etini bolrak edip, hamyrynam ýukajyk ýaýyp bir somsa bişirýän. Ah, meň somsalarymy iýen adam ýene iýesi gelip duruberýär ýöne. Iýsin diýseň sen-ow, çorbajyklaryny diýseň sen-ow, çil, çil içip otyr. Alýas! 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 Al, Alýas! Alýas! Alýasmy? Hawa, Şatmyrat, derrew aşhana alyp git şu dyňkyja gelni, tüweleme. Ajygyp gitdim-aý men. Alýas, derrew başla. Bişireýinmi? Öýüňde gelin sen. Onda özüň günüň görersiň. Ajykdym, ajykdym. Munam diňläli. Aýdar, aýdar. Menem aýtsam onda hiç haçan guýruk ýagam bişiremok, etem bişiremok. Sebäbi men bişirýän naharlam berhizli naharlar. Ine, käşir gaýnadyp bilerin, käşir buglap bilerin. Ine bul kelem, ysmanak. Umuman aýdanda, meň bişirýän naharlamda hiç haçan ýag bilen ete duş gelmersiňiz. Aşyk, şuja horja gelni özüň diňlesene. Bir ýaňky gutap diýen gelni bir ajykdyrdy meni. Men gideýin, özüň diňlesene şuny. Özüň jogap ber, bolýarmy? Bolýar, bolýar, bolýar. Bolýar. Hawa, aýdyber. Kädi. Kädini men köplenç günortanam taýýarlaýan, agşamlygam. Gaýnatýanam, buwlaýanam. Men bişirýän naharlamda ine şugundyr, ine kelem. Kelem. Şugundyryň ýapragy, käşir, käşiriň suwy, ine şunuň ýaly zatlara gabat gelip bilersiňiz. Ine meň bar bişirýän naharlam şulardan ybarat. Onda näme men size öz bişirýän naharlam bilen tanyş etdim diýip sözümi jemleýän. Tüýs meň diýen naharlam eken-dä. Berekella, aha. Senem alnyň. Ebe, Şatmyrat, alyp gidäý munam, alyp gidäý. Bolýa, bolýa. Aý, berekella. Hoja aga, iki sany jaňar, gaýrat ediň. Iki sany aşpez oglanlar gelipdir. Bir şolary görüp berseňiz, gaýrat ediň. Wagt ýok, çalasyn boluň, tägir geldi, wagt ýok, indi boldy. Taýýar, taýýar, hoja. Geliň, geliň, geliň. Geçiň. Geçiň. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim. Salam, salam. Täze ýylyň gutly bolsun. Sag bol. Bile bolsun. Düşümli ýyl bolsun. Siz näme başarýaňyz, näme bişirýäňiz? Umuman biz aşpezler. Aşpez. Ýokary derejeli aşpez ikimiz-ä. Gaty dogry aýdýaň. Ýokary derejeli aşpez. Hawa. Ine, men-ä şişlik bişirýän. Hawa. Tüweleme. Hawa. Tüweleme. Onnoň men bar-a bişirýän zadym şoň hiline seredýän. Sanyna däl. Tüweleme, tüweleme. Hiline seredýän. Şoňa gaty üns berýär. Hawa. Gaty dogry aýdýaň. Indi şu bir goýundan näçeräk çişlik çykar öýdýäňiz? Hä? Bir goýundanmy? Hawa. Bir goýundan? Hawa. On bäş-ýigrimi çişlik çykar. Ýok, 25 dagam çykmaz. Siz başlangyç taýda öte ýalňyşdyňyz-da. Näme boldy? Bir goýundan bir sany çişlik çykýar. Bir goýundan ýekeje sim? Ýekeje çiş? Hawa. O gapyrgalaň oňurga birikýän ýeri bar-a. Hawa. Şuň sag tarapyndan alsaňam bolýar, çep tarapyndan alsaňam bolýar. Tapawudy ýok-a? Tapawudy ýok. Ana şo sag tarapynam, çep tarapynam alabetdin çişe düzeňde, bir sany çişlik çykýar. Aý, az bu. Bir goýundan bir çişlik. Ow, janly ol. On sany çişlik alsak, on goýun gerek-ä oňa. Dogry aýdýaň. On sany diýsek, oňa on sany goýun gerek bolýar. Aý, bir hili öte barýar. Gaty gymmat bolýar. Ýokary hili çişlik. Bagyşlaň, biz bir maslahatlaşaýly. Häzir hiç aýdyp çekýär. Hany göräý, maslahat edeli diýýär. Sen onyň köpräk görýäň, olar on adam bolup gelseler, on goýun almaly diýip, gaýgy edip maslahat edip otyrlar. Sen bola öwrenişipsiň-ow, hil bir kiçiräk bolanda. Sebäbi men barrak aşpez-dä. Barrak bolaňda-da bir olaň bir ýagdaýyna-da seretmeli-dä. Neme, bagyşlaň, indi menem aşpez. Aşpez, ýöne aşpez bolaňda bar-a, ýaňky ýaly bir Bir goýundan bir hil çişlik edýän diýdä. Ony bölübrägem edip bolýar. Ony her hili edip bolýar. Şu gelýän müşderiň hawa şu näçeräk ete, näçeräk goýuna güýjüniň ýetjegini ony hakyky aşpez bolanda şol aňyrdan gelenini sen gözüne seredeňde bilmeli agam. Indi men özüm şony bilýän. Bilýär şony. Ol diňe diňe kebap iýjekmi ýa başga zat iýjekmi? Şu gelip ýanyma gelip salamlaşyp etdi şoň aş iýjegi maňa görnüp dur. Bagyşlaň, bagyşlaň, zor. Pat diýdim, palaw diýdim görnüp dur. Bu ne bu bolýa? Pat diýeňde palaw getirýärler. Hawa, pat diýeňde palaw. Ne gözünden bilýän ne? A gözüňden bilýän bolsaň sen meň gözümden bilseň meň näme iýesim gelýär. Hawa. Ine şu wagt siziň ýaňky şu kebaply gürrüň bolda. Şo kebaply gürrüň, şo kebap nähili taýynlanýarka, şo bir öňümde goýulsa şondan nä Doýsam han diýeniňiz gözüňizden görnüp dur-a. Görýäňmi şony? Görýäňmi? Ýaňy şol, şol sen diňläp otyrka şol eýýäm görüp otyr şony. Ýöne göze iýip geleni meňzeýär. Aý, bilgeç, bilgeç sen. Iýip gelenim belli. Satmyrat! Derrew bolýar, Satmyrat! Aşhana, ikisinem aşhana. Berekella, bilinde doýgun aşpezler eken, doýgun. Derrew aşhana äkitip durar. Ýa bir şo çişlik ýaly iýip göreýin how. Boldy. Şo, şo kebapdan onda iki bolsa, iki, iki goýunlyk edäýer. Bolýar. Buý, soň men aýdaýyn-da, soň şol iýip giden müşderiler bar-a, soň-soňlaram ýatlap maňa jaň edip, tagam agzymdan gidenok diýýär. Şonam göz öňünde tutaweriň. Men artykmaç diýýän. Bolýar. Kelle başy aýaga derisine seret. Bolar, bolar. Aý, tüweleme. Aý, eli, eli, bal eller, bal, bal, bal. Ine indi. Hoja! Hoja! Gar pamyklar gelipdir. Gar pamyklar gelipdirmi? Hawa. Derrew göreýli, wagt ýok, çatlaş. Geliň, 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 geliň. Ine. A bagyşla. Aşyr, gar pamyklar ejeleri bilen geläýipdir öýdýän. Dogrudanam ýaşa ulurak Eje, ejä meňzeýär ol. Indi meň gelnejem bu. Şeýlemi ýa? E maňa ýok diýmem ondan how. Neme gelneje? Täze ýyl gutly bolsun. Siziňkem gutly bolsun. Gelneje, seniň çagalaryňmy bular? Ýok, ýok, meň özüm geldim. Özi garpamykmy? Men garpamyk bolasym gelýär-dä, meňem birje gezek garpamyk bolaýaýyn-da. Pikirlener soň, garaşyň, bir-birden geläýiň, haýyş etdim, bir-birden geliň. Yzyna düşäýiň, yzyna. Bir-birden, bir-birden geliň. Wagt ýok, çaltlaşyň. Salam. Salam. Adyň näme? Ýaňa bilýärdim adymy. Ýaňa bilýärdim diýýär. Aljyraýar-da menden. Aljyrama, aljyrama gyzym, aýdyber, aýdyber. Men gaty agras soraýarmykam bulardan. Jigi, goşgy bilýäňmi sen bir çagalary çagyrmaly arçaň ýana, gowy dälmi? Çagalary arçaň ýana çagyrýaň. Olary nädip çagyrmaly? Goşgy bilen çagyrmalymy? Bir Aýaz baba gelmäkä, Aýaz babanyň öň ýany ylgap gelýäňmi ýa Aýaz babaň yzyna düşüp gelýäňmi? Goşgymy? Hawa. Ýa öýdekem-ä ýadymdady. Öýdekäň ýadymdady bolmaz-a ol. Bolmasa men öýe baryp geläýin-dä. Jigim, bar öýe gaýdyber sen. Bir öýe baryp ýatla, ondan soňra geläý, bolýarmy? Onda ýat tutamsoň geläýinmi? Ýat tut-da geläý, bolýarmy? Bolýar. Az öýe baryp geleýin diýýär. Bir arça daşyna çagalar gelenden soň bir men öýe baryp geleýin diýip bolmaz-a. Aý, çaga bolýar. Myrat jan, aý, şu ýaňka bolanok diýip gaýdybersin-le. Hä, bor, bor, bor. Indiki. Gelneje, sen näme, garpamyk boljak bolýaňmy? Hawa, garpamyk bolasym gelýär. Goşgy, goşgy aýdyp ber-de, täze ýyl diýse goşgy zat bilýäňmi? Menmi? Men derrew öwrenip gelerin. Öwrenerin men häzir. Wah, gelneje, sen beter boýuň uzyn-a, şu wagt arçadanam uzyn sen, şu wagt arça görnenok maňa. A men şeýtäýerin. Wah, bolanok-da, gelneje. Aziza, şuňa özüň aýtsana bolanoklygyny. Men gelnejem-le menden gaty görýär. Bor, bor. Gelneje, bilýäňmi näme, bi gar pamyk boljak bolsaň, birazjyk bir hili ýaşrak bolmaly, ýaş tarapdan. Onsoňam boýuňam birazjyk kelteräk bolmaly. Aýaz baba uzynrak, sizem kelteräk bolmaly. Häzir Aýaz babany gapdalynda goýsaňyz, siz Aýaz babadan uzynrak görünjek bolýaňyz. Şonuň üçin gelneje. Arçadanam uzynrak. Arçadanam uzyn ine, hoja dogry aýdýar. Arçadanam uzyn boljak-da, gelneje. Siz Bagyşlaň welin bir hili. Ýöne indiki ýyl ullakan arça goýup garpamyk ederin nesip Ýo bolsa. indiki ýyl ho-ola indiki ýyl hökman ol. Uzyn arça gapdalynda boljak ol. Indiki ýyl birinji bilen siz alarys gelneje. Bolýa. Özüňi habar edersiň öýde otur. Bor, bor derrew. Öňüňde belläber. Başga barmy? Salam. Salam. Täze ýylyň gutly bolsun. Seňkem gutly bolsun. Täze ýylyň düşümli bolsun. Täze ýylda kän kän bereketli ýyl bolsun. Hoja dogan. Asyl, şu gatnap ýörenine alty ýyl. Her ýyl men garpamyk boljak diýip özüm bir. Ýedi ýyl. Aý, ýedi ýyl, hawa, ýedi ýyl. Men aýdymam aýdyp bilýän, tansam oýnap bilýän, Hoja dogan, bir, bir gör-ä, ynha. Aýdym aýtjak men. Hä, tansam oýnajak. Aý, boldy, bolýa. Hany. Çapadyma çap, çapadyma çap, çapadyma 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 çap, çapadyma çap, çapadyma çap, çapadyma çapadym çapadym çap, çap çap çap, çap çap çap, çapadyma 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 çap, çapadym çap, çapadym çap, çapadym çap. Nätdi? Boldumy? Wah, jigim, sen beter ýaş görünýäň, öz ýaşyňdanam ýaş görünýäň-dä. Hany ýöne bir çapyber, çapyber. Indiki ýyl gel-ä. Indiki ýyl hökman alarys. Ýöne göni şu wagt çapda, göni öýe tarap çapda gidiber. Hawa, gatyrak gidäýiň, gatyrak. Onda indiki ýyl ýene geläýeýinmi? Indiki ýyl gel-ä, ýöne öýe çenli çapyp git. Bolýa, çaparyn. Çapadym çap, çapadym çap, çapadym çap. Her ýyl gatna men saçym dökýär. Her täze ýyl bir gyzym gidýär. Hoja kaka! Hoja kaka! Näme boldy? Aýaz baba geldi. Gelende sen gorkar ýaly näme bar? Geldi gelip dur da. Gelibersin näme? Gel gel gel. Gymylama. Gymylama Nurşana. Salam eziz çagalar. Salam eziz jemagat. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Gutly mübärek bolsun! Täze ýylyňyz düşümli bolsun! Düşündiňizmi? Saňa diýýän, täze ýylyň gutly bolsun! Duruň, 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 haýyş edýän duruň. Neme? Myrat, get! Gelin-de, jan dogan, äkidiň muny, boldy, gula, gel adam ol huşa gaby. Baryň how. Sag boluň, sag boluň. Biz maslahatlaşarys, sag boluň. Gowja maslahatlaş. Sag boluň, sag boluň. Eşitýäňmi? Geçen ýylam bar, üç-dört sany çagaň ýüregini ýaryp durşy. Ertir ejeleri geldi. Äkit, äkit. Agzy-burnundan uçuklap, agşam düýn kim boldy aýal-baba diýýär. Geçen ýyl ýadyňa düşýärmi? Üç sany daýza geldi, aglap geldi. Äkit, äkit. Ulakan adam ýüregini ýarsa, ho, jan dogan ol. Aý, menem ho gezenekler göni özi bäri süýrenekler gelmedi. Ulakan adam ol hopba ýaly. Äkit, äkit gelmesin şol. Beýlekini çagyraýyn. Getir, başgasyny getir, ýöne şuny bir getirme, jan oglum. Salam, mähriban çagalar! Salam Aýaz baba. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Çagalar, siz meni tanaýaňyzmy? Tanaýan, Aýaz baba! Aýaz baba! Aýaz baba! Garpamyjygam meň ýanym bilen geljekdi. Hawa. Sen Aýaz baba gidiber, men çagalaň ýanyna boş barjak däl, sowgatly barjak diýdi. Häzir meň size berjek sowgadymy Garpamyja äkidýän. Garpamyjyk? Hawa. Berekella. Indi bolýar-a şul ýaly. Näde, hojam? Gaty gowy bolýar şu. Boldy. Özem salyhatly, bir sabyrly, nurana, bir gürläni-de görýäňmi, sözleri-de akyp barýar, görýäňmi? Aha. Çagalaram gowy görer muny. Weh, çagalar kalbyna girer bu. Hawa, hawa. Men çagalary diýseň gowy görýän. Çagalara goşgy aýtmany, çagalara erteki aýtmany, çagalaň öz aýtýan goşgusyny diňlemenem gowy görýän. Ana. Aý, berekella. Ine, haýsy öýe barsaň-da bir goşgujyk aýtýandyrlar-laý çagajyklar. Neme, Aýaz baba gelsene, arçamyzy görsene, bir goşgujyk aýdaýyn, sowgadyny bersene. Hawa, hawa, hawa. Şoňa-da çydamly. Çydamly. Şoňa-da çydamly. Käbir garagolja oglanjyklar bolsa, bir goşgujyk aýdyp bereýin, haltasy bilen goýsana diýenlerem bar. Aý, berekella. Gowumy? Arýa. Derrew aýna restorana, bolýamy? Boldy. Aýna restorana. Agam gutlaýar. Ýör onda. Berekella, berekella. Ýör. Onda aýna restorana. Ha beýlekini çagyraýyn. Berekella, geliberdim. Aý sürünýän-ä. Şu uly hoja hoja diýip gowy görýär o halamadym-la gyz şony. Näme üçin halamadyňmy? Näme üçin olar ýaňy sahnada görmediňmi? Bir giden adamlaň içinde köpçüligiň içinde maňa tyňky diýip otyr. Hawa-la gyz. Hawa. Men häli şo ýerde geň gördüm seni hiç zat diýmän gaýtdym. Men-ä şo mahal paýyny berip gaýdardym şo. Paýyny berjekdim-le bir. Gowşaklygy sen ýaňy. Gowşak, gowşak dagy däl-le bir. Paýyny berjekdim-le ýöne adamlaň içinde sögüşip dursaň däl-le. Diýmeli ekeni men özüm diýip gaýdardym şony. Diýjek indi bir gelip bir bir zat bir diýsin-dä. Diýmeýänler. Näme ýazylan, armaň bu. Gowy bar boluň, bar boluň. Şu gowja tagamyňça bolmaly. Täze ýyl saçaklar bezemeli şu tortlar. Çagalar hezil edip iýmeli şu zatlary. Tagamly bolsun. Tutduňyz dälmi tokgaja gelini? Ýene maňa diýdiň. Ýene saňa tokgaja gelin diýdi. Häzir men barlaryn ony. Şu gezek paýyny bersene gaty ýuwaşlagaý sen şeker. Ýetişme bir seredip otur. Goý elimdäkini. Sen näme aňyrky tokgaja gelin. Gülünden köpräk iýýäň öýdýän. Ýene saňa diýýän. Meň ýerim nirde? Hany munuň tagamyny barlap göreli. Haýsyndan dadyp bolýar muň tokgaja gelin aý. Haýsyndan? Bärik seredese şundan dadyp bolýar. Tagamy nähili eken? Gaty tagamly eken tokga del gelin. Şeýdi. Tokga del gelin. Dadyň näme hoş bolýar? Gelin daha Şatmyrat. Nirde sen? Näme pul kyrýaň? Näme pul kyrýaň ol sen? Gumuňy çeken işden aýryldy. Näme gulja bolýaň sen? Gulja bolýaňmy diýen o kimden? Akylym meniň. Ýör, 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 ýör. Hoja kaka, ýör. Hoja. Ay Allah'ım! Ay Allah'ım! Sağlam bunu koysana şu var. Nirä bişipdir? Tüýs maňa gerek nirä bişipdir? Hany? Munda muňa dagy sered-ä, sered-ä muň nirä bişäýenine. Muny rahat görmesem güýje ýatyp bilmez men. Hany, ýa bismilla. Ine, ine. Eti dagy irräk bişipdir-ä bu, eti irräk bişipdir-ä, seredäň bar. Aý, waý, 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 waý. Çorbajygdanam ýaglyja edip guýaýyn. Ine. Bal, bal ýaly bolupdyr. Ine. Hany? Naý-na-naý-naý-naý-na-na, naý-na-naý-na-na. Şirin. Näme gyz? Näme aglaýaň? Aglamok goý. Ýa mekdepde ikilik aldyňmy? Ýok, mekdepde-de ikilik alamok. Onda aglama gurjak. Seni eý görjek, tikip täzeje köýnek geýdirjek. Agasy sen ýalak bolaýsaň gyz-a. Aladaň ýok-da gün dowamynda bar aladaň nahar seň şu gün dowamynda. Çöreksiz iýýän-ä Şirin jan, çöreksiz iýýän-ä. Çörekli, çörekli. Uzyn gün seň eliňden şu nahar aýrylanok-a gyz bir Men şu günler berhiz saklaýan-a. Aý berhiz saklaýaň şol ýaly bolsaň berhiz saklamaýan bolsaň nähili sen? Berhiz saklaýan çörek iýemok, manty iýemok, somsa iýemok, bar iýýänim çorba, şonam burnumdan getirýän-le gyz. Şu gün alty gezek iýdiňmi sen çöregi? Goý, şu gün gün uzakly gün, sen maňa nahar iýdirmediň-ä. A jan doganjygym, jigim, Şeker jan, biz bir işe, täze işe geldik-ä, iýip ýörmen-ä. A çörek iýip ýören bizi kowup goýbererler-dä ýene-de. Başlyk gelýänçä Ana, dönen tort bişirip durka bu taýda näme etdiň sen? Näme? Öwünip başlaýaň-a gyz derrew. Ejem biz çalyşýar diýip, eý, ikimiz çalyşyp bolmaz-a gyz. Otur kä ýerde çalyşýar diýilýär-ä. Goýsana, şonda-da allamasyna şu dogryny sözlesene. Waý, men ikizlerde aýdylýan sözi aýtdym-la gyz. Ejem ikimiz çalyşmaz-a, sen nähili, men nähili. Çalşanok-a biz ejem. Ejem käwagt sesimizi eşitse çalyşýar-a. Özüňem çörek iýmän dur-a, häzir birden başlyk gelse näme etjek? Çöreksiz iýdim-ä çorbany ýaňy. Özüňem iýip alsana başlyk gelýänçä. Ýöne ikimiz dogan bolup bir ýere işe girmeli däl ekenik. Öz guran bagtlaryna özleri. Onda meni gül ýaly aýdym beýdip aýtmada bir sözi bar ol aýdymyň. Aýdyşda onda. Naý-na-naý-naý-naý-na-na. Naý-na-naý däl-la şoň öz sözi bar. Hany aýt onda. Öz guran bagtyna jan özleri eýe, Şirmaýy darykly jan eý oba gyzlary. Şeýle taýýar ana aňyrlar indi etmeli. Nesip bolsa myhmanlar gelibilse bolýar. Hemme zat gülýän elindendir. Ony bärik gelsene sen. Sen bärik gel ony. Eşegiňmi? Gaty agyr şu ýerde. Eşegiňmi? Üzümem ýok, Men bilýän ol, jan ol. Men bilip durun men. Mende de ol göz bar, mende de ol duýgy bar, aw. Diýdirtme başlyga. Alma. Bilemok, alma, hurma, üzüm. Ýöne adam näme iýjegini bilmesin. Ýöne adam diňe şoňa hereket kylyp iýip içse, geçse geçmese çykyp gider. Düşündiňizmi? Köpräk bolsun, ullakanrak bolsun ol. Ulurak gaba sal. Men bolsam bilýän näme etjegimi. Gojalar, men gaty beretdim. Ne? Goý, hany kimin berip gidene. Hazır. Ýaşlar sen bäri. Bir iş bar da, gelejek işler bar da pikir etjek bolýarmy? Olur. Men size ne aýtsam hem. Olur. Dünkü tort ýazylmyş. Näme ogşady güler ýaly. Ýekeje ýerde çalaja şu şu tort barada çalaja mydyrt bolar, güpürt bolar meniň işim, siziň işim, bir balyk gaýdar ýöne boldumy? Düşündiňmi sen şuňa? Markalar, näme bolýar, gül alşa. Näme bolýar o size? Neme baş ol düýnki tokgaja gelni. Tokgaja diýme o. Şoňa bir tokgaja diýme o. Bärik geçirdik aşağı aşhana geçirdik ony. Aýyrdyňmy? Aýyrdyk aňyrdan aýyrdyk baş düýnki ýagdaýdan. Oň aňyrdan aýryp bäri goýduňmy? Bäri goýduk aşhana. Bärdemi ol? Bärde bärde ýük göräýeliň. E baryp göräýeli. Ýöne akyllyjadyr a. Hawa hawa. E şoňa tokgaja diýmäň o şoňa. Ýok diýmedim diýmedim. Näme işiňiz bar tokgaja diýip. Göwne degmäň biriniň täze ýyly. Täze ýyla göwne degilenok. Täze ýyla diňe dostlaşyp diýýär. Ýör onda aşhana baraýlyň, bolýamy? Ýöne ýene bir gezek aýtýan. Şalaja mydyrt bolup güpürt ýöne baryp gaýdar menem ýetişmedi senem ýetişmediň. Şarar şaburt boldy. Boldy, ýör. Aýdym aşy derdi boldy. Men täze işgärim. Salam ber. Salam berýär başlyk. Näme? Bu näme ýekeje özi işleýär? Ýokmy bärde işgär gyzlar ýokmy? Näme nirä ýetişdi nekaça we nirä ýetişmeli? Ýöne şu zatlara gaty gowy boluň. Işe galyň ýöne. Ýok ýok goý degme degme. Duzuna durandyr ýagyjy ýerleri ýedir-de. Degme goý iýsin. Şonada. Almagyň bar. Gowy ýadyr. Agy. Hä, hä, gulajyk ol. Neme şundan hemme zatlar taýýardyr naharlar. Barýarmy? Gijek goýup bereýin. Ýok, sag boluň. Hany, bähre berme, o ömür işläp, tüweleme, tüweleme. Täze futbol, işläp, bähre berme, ýör. Ýör çadyra, ýör, bähre berme. Agy, men häli aýtdym, a sen özümiz ýalňyz diýýäň. Meni kowar-da diýýär. Iber diýdä maňa. Iber diýenokmy şu çirkewajak. Bäý, Hoja Durtjan diýýän-ä. Tüweleme işi gurnaba bilipsiň-aý. Nädip ýetişýäň ýeke özüň bu zatlara? Özüm bolsam seň ýeriňde, ýekeje sagadam çydamaýan. Ýöne iňläpdi beýläk elep, eýdiň, beýdiň, eýdiň, beýdiň, oglanlaram tüweleme. Barýarlar ýöne. Aýdyp barýarlar, barýarlar. Gidip barýarkaň aýdyp barýaň-a, görýäňmi? Ol işi gurnamak gerek garşy ilki bilen. Ana, ana. Adama pikir gerek. Maksat gerek, şo maksat ýetirmeli. Dogry, dogry, oňarýaň Hoja Durtjan, oňarýaň. Tüweleme oglanlaram how ýa o dilek ýaly başlykjan-a başlykjan, başlykjan muny nätmeli, muny näme etmeli, ýöne daşyňda hozanaklap ýörler, sylagyň kabul eken-aý, tüweleme. Nesip bolsa bu aş hoja hyzmaty giňeltjek. Ana, ana, oňarýaň. Giňeltjek-de kimden özüni maňa. Şeýtsene, şeýtsene Hoja. Gowy iş gider ýaly. Howwa, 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 howwa. Ýöne şu adamlar ýöne Hoja Durdy, aş hoja hyzmat, aş hoja hyzmat diýsin dursun-da. Ana, oňarýaň, şony oňarýaň. Aý, berkin ony! Berkin şony turak! Geç, otur, otur. Nähili işler gowumy? Gowy, gowy gülýän. Gowy, gowy. Näme diýsene sen? Hawa. Sen jaňa gelýän jaňlara, aş hoja hyzmata gelýän jaňlara buýurmalara jogap berersiň. Bolýar. Mäder aşpelliň ýanyna git. Neme menmi ýa Şatmyrat jogap? Sen, sen, how, sen. Aýt o tokga gelnedi. Tokgajy. Ha, tokgajy gelnedi aýt. Aý, akyllyja bolsun, bolýarmy? Aşhana meňki däl-ä, başlyk muň işi. Seňki meňki diýen zat ýok-ow bärde. Seň işiň meň işim ýok, maňa muň diňe ýapyşmaly. Dogry aýtýaň başlyk. Şatmyrat. Sen. Goý. Sen näme ondan sazanam näme etdiň sen? Bu sazana bolmasa işläp bilýän men o sazana bolmasa. Häli maşynasyny maňa galaýyp dur öýtýäň. Galaýyp dur öýdýän özüň hem bolsaň sen özüň. Sen bilýäň o men sazsyz işläp bilmeýänimi. Saz bilen sazlaşdyrýanymy bilýäň sen. Şu zatlar bar o gaýtalap men gaharym gelip okum tutýan. Näme şo diýýän diýýän. Bar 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 işe öwrem boluň. Gowy işleň bolýamy? Goý deme. Şol tortly meseleden gelmäliň-ow. Baryň hany. Gowy işleň hany. Işiň bilen boluň, sag bol, sag bol. Näme bolýar aşa işleň? Oňarýaň, oňarýaň. Şeýdip berkiräk tut. Käbir adam berkiräk tutýar, käbir adam. Eý, mylaýymlyga. Ýöne aşa söz. Saňa haýyş, şu Aýaz aga bilen galyp ile bile äkitmeli bolarsyň, bolýarmy? Bolar, bolar. Arkaýyn bolaý, arkaýyn bolaý. Ikisi duraýaň. Bolýar, bolýar. Aga Şekerjan bokurdagyňy buýraýa jan jigim beýtme-dä. Iýemok-a. Aga iýemok-a diýip başlyk gelenden çorba çörek. Näme bolýar jan oglum? Gaty gowy eşitdiňmi? Başlykdan soň men başlykdym, eşitdiňmi? Meňzäp duraryn indi bolýarmy? Meňzäp dursuň onda näme Şat aýtýar men diýýär başlygyň kömekçisi diýýär Myrat üçünji diýýär. Ýalan söz diýýär ol. Bu adama göripsiz etjek bolýar. Aý düýnküne oňarsyňaýa. Nätdiň? Tokgajy diýip Tort bilen makul. Aga Şeker eliň ýag aldy. Meniň ýagymy çyrjatyň-ow. Ýag degene. Darrow darrow nahara darrow nahara dadyp görün. Iýjekmi? Darrow datmaly ol. Adamlara bermeli paýlamaly. Şat sen gürrüňini et düýn biziň ýanymyza gel. Näme diýýär? Men kömekçisi diýýär Myrat özi başlyk turan bolup ýör başlyk däl ol diýýär men Men ony görerin. Şatmyrat. Şatmyrady görerin. Gel şol ýerde gürrüň et gitýä-de şol. Şeýdä. Getirsene Şekeri. Ine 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 ine. Darrow diýýär. Dadyp gör bal Dal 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 dal. Eý gör. Nädipdir? Süýjümi? Bal bal ýa. Bal. Şeker eliň bar ýagyndan kostýumyna çyrşap çykdyň-a sen. Ýüzüň Däň gyz muňa. Wiý gyzlar! Ha. Aş hoja hyzmata gelýän jaňlary, ähli buýurmalary siz alýaňyz. Wiý. Wiý, o nähili? Siz almaly. A biz nahar bişirmeli. Nahar kim bişirdi? Ýetişmeli gyzym ýetiş, al ogul ýetişmeli ýostuňyzdamy? Derrew ýetişiň! Nahar bişirdi. Näme bolýar saňa? Wiý, başlyk gelýär. Derrew gel bäri. Ol näme buýrup dur-da bular. Buýuraryn men saňa. Men gelýän. Çaltrak gel. Men hä. Şuň agzyna ökünme-how, ýaňam-ow aşhanda gyzlar ýaly bolup agzyna ökünip otyrkaň görüpdim, ýa maňa diýipdi-ow, gowy boldy ýogsam muny ýok etýän ýogsam diýip. Hawa-how, şu aýdan iş ýürdi gitmän. Näme diýýän? Bar git diýip, goýun alyp gel diýýär, neme diýýär, ol, ol aşhandaky bar, aşynyň haýytmyş olar, ol bir çişden, bir goýundan bir çiş çykýar diýipdir, näme, şony barlajak diýýär. Bar git-de goýun äkel, puluň gürrüňi ýok diýip, pulunam berdi. Nireden goýun tapmaly, ýol kireýine çenli bar-how şu taýda. Bular iki goýnuň bahaly. Bu näme bir? Ýok, kireý, ýok, kireý. Git takside alyp gelmeli. Şatmyrat mende bir pikir bar. Näme pikir? Şundan. Ýa, goý, goý, Al, al, goý. al, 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 al şuny diýýän. Täze ýyla sowulmagyňyz bor. Näme o, goýnuny arkaňa alyp geljek bolýaňmy? Heý, arkaýyn bol, Şatmyrat jan. Biziň hem alakasymyz ekeni awuşlaýdy. Gitmeli, goýun baýragyny getirmeli. Goýnam arzanjagalar. Ho-o, özümçe galsyn-a, ýör hany, galyň zat ýoluň ugruna däl. Haý bolýa mylaçlar ýa-da haý bolýa. Ýatyr, ýatyr, ýatyr! Hä, bilýän şeýle edýäňmi? Eý, ýatyr, ýatyr, ow, ýatyr! Hudaý goradaý. Eý, taksir gaýdan bolsa gowy bolardy. Aýtdym-a men saňa takside gaýdybereli diýip bir. Özüň-dä şu bäş manat jüýüň urjak bolup motor motor diýip. Aý sürmeme bilen o keniň motor sürüler. Sürmenmaý men ýaly motor sürýänem ýokdur nätdim. Ha han kelläňdäki. O muň kellesine nirden üsper ho. Alow çaltrak gideli. Başlygam gözläp başlandyr. Baraly çaltrak aşhana. Ýör tizräk bir gaýdaly. Berkiräk ýapyş, ýaňkydan hem Dogry ýoldan dur-ow. Alýo! Alýo! Howwa! Şo ýeri şü. Buýurma, buýurma kabul etýäs, hawa. Aş hoja hyzmat. Näme? Bir Aýaz baba? Garpamygam ugradaýynmy? Bir sany garpamyk, kiçi garpamyk. Bir Aýaz baba, bir garpamyk, bir ullakan tort. Bir uly tort. Edil aýdylan wagt barar. Nirä diýdiňiz? Altyn ýyldyz dynç alyş merkezine sagat Bolýa. Bolýa. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Şeker telefon gelýärmi? Bar alla diýýär. Bar sen gitsene gyz bar. Goý mydama menden bar ýok. Sen menden kiçäň men senden öňde gurluma barsana. Ýaltaň şu. Waý jyr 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 jyr. Alýan bar ine barýan. Alo. Aş hoja hyzmat diňleýän. Salam! Siziňem baýramyňyz gutly bolsun! Düşümli ýyl bolsun! Parahat! Gaty şat, gaty şat! Waý, meňem adym Şeker. Ä? Näme diýýäňiz? Parahat dynç alyş merkezi? Waý, hälden aýtmala, kellämi agyrdyp dursuňyz. Şeý diýäýmel-ä siz. Waý, Aşhoja hyzmat diňleýä. Kabul etýän buýrugyňyzy aýdyň. Myrat! Myrat! Näme işläp ýörsüň-ow? Näme boldy? Şirin-şekere tabşyrdym-a men ony. Aý, ors başy saňa tabşyrandyr-a, how. Aý, saňa seňki-meňki iş däl şu taýda diý-dä, hemmäni bir iş edýäs diý. Bilemok, Myrat-ow. Aýyň restoranda Aýaz baba-da ýok, Garpamygam ýokdy, maňa jaň edip otyr. Hä, barmandyr Aýaz baba? Barmandyr, barmasa maňa jaň eder bardy. Bol onda çaltrak, how, gel gaýt. Eý, nädýäň-ä? Hoja, bir neme diýip ýazaýdyň bu? Aşyr Hoja hyzmat diýip ýazypdyr, ony iki harpyna galdyrypdyrlar. Yý, yram bolmaly o ýerde. Aşyr. Aşyr Hoja hyzmat. Aşyr Hoja hyzmat däl abi. Hä? Aşgabat Hoja hyzmat. Hä. Men Aşyr Hoja hyzmadam diýip biljek, ýöne bu dişlemeli bolýaňda. Aý bolýa. Öňküsini durşuna durubersin. Aş Hoja hyzmat bolaýyn bolýa. Bolýamy? Bolýa, bolýa. Onda Aşgabat Hoja hyzmat. O, hawa, Aşgabat Hoja hyzmat. Hany Aşyr gideýliňmi? Ol taýynmy? Boldumy? Gowy. Soň aýrylýar dämi ondan? Aý walla aýtdy göreme gowja bolupdyr hä Aşyr. Toýdan aýrylýar dämi? Aýrylar how, beýt ýerime aýrylar jan aýrylar. Gitdik onda. Ýöreýin ýöreýin. Salowmaleýkim hormatly myhmanlar. Salam salam. Baýramçylyk gepleşigimize hoş geldiňiz. Geçiň geliň. Täze ýylyň gutly bolsun. Hoja, tüweleme, bir tort diýdik ol üç sany tort. 50 sany somsa diýsek, 150 sany somsa ugradaýypsyň-a. Dogrudyr, dogrudyr. Bir Aýaz baba diýdik welin üç sany Aýaz baba geldi. Üç Aýaz baba? Hawa. Üç Aýaz baba, hä? 150 somsa. Aý ol. Belki işelim. Belki ol ýaly o. Sen çagyrma. Gutly bolsun täze ýyl. Hawa, siziňkilerem gutly Siziňkem bolsun. gutly bolsun. Hoja aga täze ýylymyzy gutlap berseňiz bir ildeşlerimize ýürek arzuwlaryňyzy aýtsaňyz. 90 ýylyň gutly bolsun. Düşümli ýyl bolsun. Onsoň men özüm Aş hoja hyzmat diýip bir kärhana açdym men. Tüweleme. Aş hoja hyzmat ady. Men täze ýylyň bir aý galany açýan men her ýyl. Täze ýyla bir aý galýar, Aş hoja hyzmat diýip öz kärhanamy açýan men. Umuman şu täze ýylda saçaklar bezeýän, ir-iýmişler, tortlar, onsoň aýtsana. Täze ýyl gutlag, täze ýyl gutlag. Gutlamok, gutlap durman. On birinji ýyldyr. Hawa, 2011-nji ýyl gutly bolsun. Ony özüm bilýän-ä, on Ýalňyşan eşitdim, on, on bir. Neme, bezeg işleri, aýaz babalar, gar pamyklar hemmesine özüm jogap berýän şuň. Sebäbi aş hoja hyzmat dagy. Aş hoja hyzmat bolanda näme? Bir täze ýyl gutlaýaň. Täze ýyly adamlaryň saçaklaryny bezeýäň. Gar pamyklar, aýaz babalar, e, kim getirip şu aýaz baba? Üç manatly däldi. Ýok, ýaňy öz öz gürrüňini öňe. Isleg arzuwyňy aýt, täze ýyl gutlap aýt. Bol, hä, täze ýyl gutly bolsun. Düşümli ýyl bolsun. Hawa, siziňkilerem gutly Siziňkem bolsun. gutly bolsun. Bolýar. Işiňizde üstünlik arzuw etýärin. Sag boluň, sag boluň. Sag boluň. Berkin, berkin, çaga. Bolýar, sag boluň. Derrew getir şony. Düşünip durduň sen. Jan inim jigim sen düşünip durduň. Berekella düşünýäniňe sag bol. Jan inim. Bir arçaň daşynda üç sany aýazbaba gaýnap ýören gördüňmi sen? Haýran galmaly boldy. Men saňa aýtdym-ow, jan dogan, aýtdym saňa. Aýna restorana birini, toý mekana birini, Farahada birini, sen bolsa bir ýerik üç aýazbaba getiripsiň. Gaty gowuja bolgun. Sen nirde işleýäň bir bilýäňmi sen? Aş hoja hyzmat. Aş hoja hyzmat. Sen hyzmat etmeli, adamlara hyzmat etmeli. Aýazbabalarmy bular? Hawa, bar pamyklar ýok hany. Goý! Ýaňy eşitdim. Gar pamyk ýok diýdiler, tas ýer ýarylmady menem girmedim. Hany gar pamyk hany? Aýazbaba gar pamyksyz bir hili bor-a. Üç aýazbaba bir gar pamyk ýok. Özüň gar pamyk borsuň bolýamy? Bar. Aý, nirä barýaň? Aý, muňa özüm gidip barýan. Aý, ony. Sen näme, gar pamyk boljakmy? Onda nirä barýaň sen? Inim, täze ýylda göwne degeniň bilenok, men göwne degeniň bilenok. Asyl bilýän ony. Bilýän, bilýän. Bir adamyň çyryp geljek täze ýyla göwne degen ýerinde oturýan. Sen bular aýbagyňmy? Ne? Tüweleme muň özi arçadan uzyn-da bi. Eşdeňmi? Bu Aýaz baba arçadan uzyn ýaly, ýaman boýy uzyn adamyň. Äýnekli Aýaz baba gördüňmi? Ýok. Menem göremok. Hany äýnek aýryp görsene. Äýnegiňi aýryp görsene. Şu äýnegi aýyrmaly-da başlyk. Aý bir göreýli-le, how, jan sen bir çagalaň öňüne çykmaly, adamlar gutlamalam täze ýyl bilen. Äýnekli Aýaz baba bar-how. Ýok, bardyr ýöne sen aýryp gör, gelişýän, gelişýän. Ýöne dakynaý, dakaý, dakaý, dakaý ýöne. Näme, näme üçin dakdyrdyň? Hany göreli, göre, göreli. Onda aýyr, aýyr. Ýaňy aýyrdym-a, başlyk. Jan, men göremok, men ünsüm başga ýere gidipdir. Men müň aladam bar. Birje gezek. Aýyp gör, aýyp gör. Ýene bir gezek, haýyş edýär-de başlyk. O, jan dogan, ýapa gör, ýapa gör. Dakyna gör, dakyna gör. Boldy, boldy, gerek däl. Näme diýsene? Aýna restorana, äýnek bilen aýna restorana äkit. Bu uzyn nosumyzy Parahat restorana. Aýaz babalar, gaýrat ediň, gaýrat ediň, ho, çagalar garaşýar, baryň, baryň. Gar pamyklaram borsun ýanynda. Ine-de, meň aladalarym. Aý, senem bir gowja saz çalyp, bir kalbymy şatlandyraý, ho, jan. Gabarja, sen bir aýdymy kän gaýtalaýaň. Sen gaýtalama. Eşitýäňmi sazlary? Daýym berdi ony. Hä, barýan, barýan. Garaşaý. Gabarja, şu bir kalbyňy elime deşik edýän bir söýgi barada ýekeje saz bir güzürdedaý doganjygym. Nirä gitdi biz? Geliň-de görüň, näme duýdurýar bu? Şeýdemde dur eşdiň, adamyň kalbyna girmäniň, meň bilen tirkeşip duranyňa şükür. Meňzeýärmi başlyga? Meňzeýär, meňzeýär. Meňzeýärmi? Meňzeýär how. Näme meňzänokdy, özüňizden-ä Aýaz babaň şo taý üçden barmaly däldi. Siz-de eltel-eltel diýen bolup. Neşi? Başlyk ýokka men başlyk bolýan, düşündiňizmi? Derrew çal güldür-de derrew! Näme, başlygyň şeýle näsagrakmy? Sen ýoksa. Näme sen başlygym diýen şeýle sen näsagrakmy? Başlyklar sen ýoksa. Düşünmem oğlum. Göter, sen kem gözüme düşýäň. Tabşyrsak berme. Tabşyraryn men seni. Men saňa tabşyraryn. Bak göter şaly. Aýaz babalar men eltýän. Şeýle gaýtarma oğlum meni. Aýaz babalar eltýän. Gaýtarma diýen şu zatlary. Bar işiň bolmaly. Ýöre. Mähriban adamlar, eziz watandaşlar, baýramçylyk şowhunymyzy dowam edýäs. Bu gün tüweleme ýaşlaň ählisi kalplary hyjuwdan doly. Sebäbi olaň ýüz-gözlerine seredeňde-de aňyp bolýar. Şeýle bir şatlykly, şahandaz, ruhubelent ýagdaýda Täze ýyl desterhanynyň, Täze ýyl saçagynyň başynda jem bolup otyrlar. Hawa, dogrudanam aýdymçylarymyz, sazandalarymyz bu baýramçylyk dabaramyza şeýle bir taýýarlykly gelipdirler. Asyl diňläsiň, diňleseň diňläsiň gelip dur. Hana seret Şöhrat, biziň bu baýramçylyk gepleşigimize myhmanlaram-a gelýän ýaly-la, tanadyňmy olaň Aý, kimdigini? tüweleme. Biziň hormatly myhmanlarymyz, halypalarymyz biziň aramyzda. Geleweriň, geleweriň. Täze ýyl şowhunymyzda hoş gördük, gutly bolsun baýramyňyz. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Düşümli ýyl bolsun! Aşgabat hoja hyzmatyň kärhanalarynyň işgärleriniň adyndan sizi gutlaýas adamlar. Täze ýyl gutly bolsun! Minnetdar, minnetdar, minnetdar! Indiki ýyllara Hudaý ýetirsin! Hojany tüweleme syn edýäs sol bu gün ýeke özüňiz däl öz egindeşleriňiz bilen gelipsiňiz. Onnoňam eşidişimize görä siz bir täze kärhana açypsyňyz halkymyza hyzmat edýän. Şo kärhanaňyz barada gürrüň beräýseňiz. Aý tüweleme. Görýäňmi aş hoja hyzmat kärhanasy diýýä. Elbetde bu halkymyza näme Aýaz babalar eltýä, gar pamyklar bilen naz-nygmatlar, bezeg işleri bilen üpjün edýä. Hoja agany kärhanaňyz tüweleme täze kärhana. Elbetde birbada müşderiler-ä az bolýandyr. Gerim giňeýämi? Aý tüweleme tüweleme. Gaty gowy elbetde zyýany ýok. Nesip bolsa entek gerimi giňär, müşderileriňizem köpeler. Sebäbi entek halkymyz siziň kärhanaňyz bilen doly tanyş däldir. Hoja aga Indi şu kärhanaňyzda näçeräk adam işleýär? Aý, tüweleme, agzybir işgärleriňiz bar eken. Näme üçin agzybir bolmasyn, sebäbi siz ýaly başlygy bar, siz ýaly ýolbaşçysy bar. Hoja görýäs welin, üç sany garpamyk bar, birje-de Aýaz baba bar, ýalňyşyp getirdiňiz näme? Ol neme boldy? Hä, düşnükli, düşnükli. Ony biziň, elbetde, toý-baýramlygymyz dürli restoranlarda dowam edýär. Şonuň üçin siz birazjyk ýalňyşlyk goýberipsiňiz. Olam hem siziňki däl, işgärleriňiziň ýalňyşlygy. Şeýlemi? Hoja aga, Görýäs sonda süýjülik tortam bize gelýär. Ýöne süýjülik tortunyň ýany bilen ýene bir tort gelýär. Olam bizemi? Aý ýok. Hä, hä, düşnükli, düşnükli. Ikinji tort ol başga bir toý mekanyna barmaly. Elbetde, käwagt ýalňyşlyk bolýar. Täze ýyl nä, başagaýlyk-da. Şonuň üçin işe ýetişýän dälsiňiz. Hoja aga, bu gün tüweleme Aýaz baba bilen hem gelipsiňiz. Aýaz babaňam gutlagyny diňläýeliň. Aýaz baba baýramyň gutly bolsun. Aý, tüweleme biziň balajyklarymyzy Täze ýyl baýramy bilen gutlaýar. Siziňem baýramyňyz gutly bolsun, arzuwyňyz hasyl bolsun, düşümli ýyl bolsun. Hoja aga, indi sözüňiziň ahyrynda bir arzuwlaryňyzam aýdaýyň. Bir arzuw. Aý arzuwlar hasyl bolsun. Täze ýyllar gutly bolsun Hoja. Size-de işiňizde üstünlik arzuw edýäris. Elmydama halkymyzyň söýgüsini gazanyp duruň. Köp sag boluň. Sag boluň. Sag boluň, sag Täze boluň. ýylyň gutly bolsun adamlar. Täze ýylyň gutly bolsun. Onda Hoja aga size ak ýol arzuw edýäris. Işiňiz ugruna, işiňiz ileri. Sag bol, sag Üstünlik bol. hemraňyz bolsun. Tüweleme. Ýada gitdiňem, köp gürledim-aý men. Täze ýyl gutly bolsun. Sag boluň, Men seni siziňkem işe gutly alaýynmy? bolsun. Tugrym dogumly bolan ekeniň, seni işe alýan men. Derrew maglumatlar bilen bolýarmy? Adyny, familiýasyny, atasynyň ady derrew alýaňyz. Aş hoja hyzmat eder işe başlaýaň. Sag-aman soň bolýarmy? Gepleşeris, ýörüň oglum. Sag boluň, adamlary garaşdyrmaýalyň. Elmydam daşyňdan synlaýan men seni Ýada salýan aý gyz açylan güli Gara göz galam gaş gülleriň içinde Haýrana goýýaň gözel gyz meni Elmydam daşyňdan synlaýan men seni Ýada salýan aý gyz açylan güli Gara göz galam gaş gülleriň içinde Haýrana goýýaň gözel gyz meni Asmandaky ýyldyzlaram gije taýsa. Seredä, elime seredä. Agyr elim tasarypdy gyz. Men geç bärik geçsene gyz, bol. Ýa-da eken-aý, bek diýdim, gaç eken-aý, bek. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Taňryýalkasyn! Siziňkem gutly bolsun! Taňryýalkasyn! Oý, ýok, ejeme kömek edýän. Muny aýyraýmaly. Siziň şeýle gowy ýüregiňiziň barlygy daşyndan hem bildirip dur. Aý, Taňryýalkasyn. Kim? Menmi? Menem talyp. Şeýlemi? Özümem şahyr. Şahyr? Aý, tüýs men halaýan kärim-dä. Sag boluň. Goşgularyňyzam golduraryn-a siziň. Hawa, men sizi şu wagt göremde meň ýüregimde bir goşgy peýda boldy. Eger rugsat berseňiz aýdyp bereýin. Aýdyň. Men siziň gaşlaryňyza aşyk boldum bu gün. Men siziň saçlaryňyza aşyk boldum bu gün. Men ertirem aşyk bolaryn, birigünem aşyk bolaryn, soňsuzlygam, ondan soňsuzlygam, elmydama aşyk bolaryn bu gün. Waý, ajap goşgyňyz bar ekeni. Men goşgulama entege çenli ajap diýen gyza duşmadym. Şeýlemi? Siz örän akylly gyz ekeniňiz. Taňryýalkasyn. Özüňize-de taňryýalkasyn. Menem bir gün tolgunjak bolýan. Şirinjan, meň ýanymdaky oturan oglan Aýyplädim kilosyndaky altyn diýipdir özi. Hawa. Aýyplädimdäki Artyga meňzän ogul. Ol gep gatnadyp ýören pökgi bala meňzeýär. Goýsana gyz. Ýüzi dagyr etdi şol. Bir almany iki bölümde. Goýsana gyz, edil Artyk. Gözüň artyk bolup görünýändir ol. Bitdim. Eý, şu şaşgyna seret, aýgytlädim kinodaky aýna meňzeş gerek. Aňyrkymy? Ýok, bärkiçe howuny. Aýna meňzemez, bu aýnanyň öweý ejesine meňzeýär. Gyýgaç, gyýgaç gepe Eý, eý, gep şeýle, şunuň ekeniň-aý. Bir gaýtama özüňi alsak diýip ekeniň. Waý, taryh. Agaý! Eý, dostum. Gyz gitdi, gyz. Men oň adynam-a sorap ýetişmedim-eý. Sen oň adyny sorap-da geldiň, ýa aýdym diňlemäne geldiň-däý. Ýalňyşmasam, Aş hoja hyzmadyň işgärleri biziň ýanymyza gelýärler. Döwlet Aş hoja hyzmat diýýäňmi? Aş hoja hyzmat. Hojam özi düşündiräýmeli. Salowmaleýkim Täze ýylyň gutly bolsun. Tüý wagtynda berlen sorag. Juda wagtynda berlen sorag. Neme däbi? Aş hoja hyzmadyň tomaşaçylar maksady Aýazbabalar, gar pamyklar, şu arçalara bezeg bermeli, öwüşgin bermeli, näz-nygmatlar, tortlar, aşpezlemez, şeýle bir süýji naharlar bişirýärler. Her biriniň saçagyna naz-nygmatdan doldurmak maksady aş hojahyzmat diňe siz hyzmatyňyzda. Aş hojahyzmat Berekella, berekella. Aş hyzmatyň işgärleri hormat bilen aş hyzmatyň işgärleri Serediň-ä aş pellemize. Görüň-ä ýüzler nurana. Aş pellemiz gelýär. Geliberiň, geliberiň, geliberiň. Berekella. Hoja bu aşpeziň baýramçylyk saçagyna näme bilen geldiler? Men diýdim, işgärlerimden. Bir goýundan näçe şişe çykýar diýsem, bir goýundan bir şişe çykýar diýýär. Ine bir şişe. Bir el çarpyşýar. Ine şu gelnejelerimiň ýaman eli süýji. Şeýle bir tort bişirýär. Şeýle bir tagamly bişirýär. Görüň ýüzünden nur damyp dur, ýüzünden neme ýalkym saçýar, ýalkym saçýar. Tüweleme ökde sen ökde. El çarpyşyň tortçy gelnejemiz üçin. Ine bulaň ikisi şu özi pişiren ýaly bolup saklap dur-da şuny. Bulaň ikisi pişirenok. Bular meň kömekçilerim. Gowy işläň ana, gowy işläň. Aş goja hyzmat işläňiz, gowy işläň. Sag, näme duň? Hormatly adamlar, baýramçylyk dabarany Täze ýyl aýdymy bilen dowam edýäris. Sahnada meşhur topar. Aş hoja hyzmat estrada topary. Aýaz baba gelsene. Aýaz baba gelsene. Aýaz baba gelsene. Arşamyzy görsene. Arşamyzy görsene. Arşamyzy görsene. Bir aýdymjyk aýdaýyn, bir aýdymjyk aýdaýyn. Bir aýdymjyk aýdaýyn. Bir aýdymjyk aýdaýyn. Sowgadymy bersene. Sowgadymy bersene. Aýalmana gelsene, arşamyny görsene, bir aýdymjyk aýdaýyn, sowgadymy bersene. Bir aýdymjyk aýdaýyn, haltajygyny goýsana. Eziz ogul, hemmämiz gygyryşýarys. Aýaz baba! Aýaz baba, aýaz. Essalawmaleýkim halaýyk! Täze ýylyňyz gutly bolsun! Geljek täze ýyl towşan ýyly siziň hemmäňize yrsgal döwlet getirsin. Maşgalaňyza, bütin il-günümize yrsgally döwletli ýyl bolsun! Maňa güli ber, çemen dogan, Bakan göwün eräp dursun. Kalbymyza nurun saçyp, Yşkymyzy gorap dursun. Maňa güli ber, çemen dogan, Bakan göwün eräp dursun. Eşdilenok, eşdilenok. Nämäň torty? Ama torty beter diýip dur-a. Ogurlanyp şu aýdymy diňläp ondan eşidäýen. Neme başlyk tort? Eşdilenok, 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 eşdilenok. Maňa güli ber, öz bagyňdan saýa bolsun yssalasam, Tenekar säher çagynda derman bolsun hassalasam. Maňa güli ber, öz bagyňdan saýa bolsun yssalasam, Tenekar säher çagynda derman bolsun hassalasam. Owadanjyk gyz ýaly aýdym aýdasym gelýär. Aga ýöne aýdym aýdasym gelýär diýip çykyp aýdym aýdyp ýörmeli diýen zat ýok. Maňa güli ber reňki gyzyl, Sen diýip basaýyn bagra. Goýsana Şirinjan. Şonça menem aýdaryn, senem öte goýsa Ýok, ýok, onça aýtma. Owadan şygyram, maňa güli ber reňki gyzyl, Sen diýip basaýyn bagra. Ömür kerwen aşsa menzil, Indi sen owadan şygyram. Maňa güli ber, öz bagyňdan saýa bolsun yssalasam, Tenekar säher çagynda derman bolsun hassalasam. Maňa güli ber, öz bagyňdan saýa bolsun yssalasam, Tenekar säher çagynda derman bolsun hassalasam. Maňa güli ber, öz bagyňdan saýa bolsun yssalasam, Tenekar säher çagynda derman bolsun hassalasam. Maňa güli ber, öz bagyňdan saýa bolsun yssalasam, Tenekar säher çagynda derman bolsun hassalasam. Täze ýyl, täze ýyl, geldi ýene täze ýyl, täze ýyl, täze ýyl, geldi ýene täze ýyl, täze ýyl, täze ýyl, geldi ýene täze ýyl, täze ýyl, täze ýyl, geldi ýene täze ýyl. Nur deý ýagýar akja gar, gözeller älem, akja donun geýinip, geldi täze ýyl. Galkynyşly Watan beslenipdir toýa, Ilim garşy alyň geldi ýene täze ýyl. Galkynyşly Watan beslenipdir toýa, Ilim garşy alyň geldi ýene täze ýyl. Bagt paýlar bize ol her bir öýe, Bagt paýlar bize ol. Waý, şinçe köýnege sygmarmykaň? Bu köýnegi eliňe alyp duraýmasaň Sygaýmagyma mahmaly bolsa, ýene-de Bolsun ilim mübärek Täze ýyl baýramy, Gutlaýan Arkadagym ähli türkmen ilimi. Bolsun ilim mübärek Täze ýyl baýramy, Gutlaýan Arkadagym ähli türkmen ilimi. Galkynyşly zamana ajaýyp Watan, Galkynyşly zamana ajaýyp Watan, Näme işleýäň bolsa ýa? Uýa gaçan ýaly. Uýa gaçanam munuň bu gady çykmaz bolsa. Satymam boş oturamda aýdym diňläp oturma. Men jaň etdim. Hiç adam ýok. Sen etdiňmi jaňy? Men etdim. Başlygyň jaňyny almasaňyz almaň. Meň jaňymy alyň. Ýok, sen kim bilýän alja. Ýüzüme suratym berýär. Menem ýüzüm hiç näme bilemok. Oňa işläp berdi, ýok, köp bilmez. Bize başlykdan jaň gelse surat çykýanmy, galamyza goýup goýberýäs. Bizem nähili bar diýip deý, 15 minutdan jaň eder, alym bolýar. Bolýar. Göz 15 minut bolmasa almaz. Ýok, ala görýän, işläne. Paýla bize Täze ýyl! Täze ýyl! Täze ýyl! Iliň günüň bagty Täze ýyl! Täze ýyl! Täze ýyl! Ak ýollaryň ýagty Täze ýyl! Baran ýerim baýram, çylyk toýhana, Işleýänim hoja hyzmat kärhana. Buýruň dürli tagam ýa-da çaýhana, Buýruň bize dostlar Täze ýyl! Täze ýyl, täze ýyl, Iliň günüň bagty täze ýyl. Täze ýyl, täze ýyl, Ak ýollaryň ýagty täze ýyl. Mäkäm tutup sary taksiň jylawuny, Hem çalaja towlap radioň gulagyny. Kä saga kä çepe sürüp ulagymy, Batlan taksim batlan täze ýyl. Täze ýyl, täze ýyl, Iliň günüň bagty täze ýyl. Täze ýyl, täze ýyl, Ak ýollaryň ýagty täze ýyl. Täze ýyllar mydam toýlara sebäp. Buýruň, eşdersiňiz şatlykly jogap. Näme isleseňiz, çişlikmi kebap. Dürli nygmat bardyr Täze ýyl. Täze ýyl, täze ýyl, Iliň günüň bagty täze ýyl. Täze ýyl, täze ýyl, Ak ýollaryň ýagty täze ýyl. Tokga gelin diýseň, iýersiň sen tort. Jogabym nagytdyr, sözlerim pert-pert. Berhiz saklaň şonda, galmaz sizde dert. Saglyk ýyly bolsun Täze ýyl!